Salam, hormatly ildeşler. Bugün üçünji iýun 2025-nji ýyl. Men Bekjan Wamidejan. Meniň aladam edýän hemme ildeşlerimize köp-köp sag bolsun aýdasym gelýär. Ýöritem Milli halas ediş guramasynyň agzalary, hormatly kärdeşlerim, köp-köp sag bolsun aýdasym gelýär size. Meni maddy kömek eden, adwokatyma pul beren ildeşlerim, kömek eden ildeşlerim, kärdeşlerim. Hazir adwokatym gowy iş etdi. Meni bärde Türkiýede saklap galdy, Türkmenistana ugratmady. Ýöne ýene-de howply. Baýram gelýär, öňümizde baýram bar. Belki alyp gitmeklerem mümkin. Şonuň üçin köp arkaýynam bolmaýyn. Ýörite adyny tutmak isleýän ildeşlerimiz bar. Halmyrat Söýünow, Çemen Öre, Göwher ildeşimiz, Ogulnur Çaryýewa, Geldi Geldi Kärizow, Ýuliýa gelneje, sizlere ýörite sag bolsunymy aýdýan, ýutuberler, Isweçiň gazetejisi Mirja, adam haklary guramalary, ýörite habar gulluklary, ýutuberler sizlere köp köp sag bolsun aýdýan edýän aladalaryňyz üçin. Bärde ýagdaýym gowy däl, ýöne-de aýakda galmaga çalyşýan. Meniň edýän aladalarym hemmesi halkym üçin, göreşim halkym üçin, halkymyň geljegi üçin, geljek neslimiz üçin. Iň önemlisi meni az Türkmenistan alyp gitmediler. Adwokatym uly işler etdi. Ýene-de edýär. Häzir edip otyr. Şonuň üçin hemmeňize köp-köp sag bolsun aýdýan ildeşler. Sag boluň.